fanat bolmaň. Bir adam ýalňyş bilýäli boýmuzam biziň. Ýöne liýişni meň pikirim özüme de jogap berýän. Nuraň şol hereketi gaty erwet ýalňyş özüm. Gaty erwet. Onuň prýamo efirde edilýär da. Adamlar aklyňyzy işlediňa, aklyňyz bar siziň, kelleňiz hemme zatdan öňde. Niýaz döwründe bar. Halk maslahat etdi. Halk her şo taýda göller aýdyldy da. Göllerdäki ýomut teke gökleň haýsynyň göl babasy şolaryň ýaşullary real düşünýärler meclis guruldy. Şo zatlaryň hakyny üstüne oturuldy, soruldy. Düşünýärmi? Şeýdip baýdak, şeýdip gerp, şeýdip içine haýwanlar, buğday, näme baba bolsa şolar öz-özünden gurulmady. Baýdaga ýetmeýän döwletler we aslında döwletler. Misal için vatandaşlar işte ay İslam temsil ediyor düşünüyorlar mı o bayrağın bütün ýaşyl renk demek peýgamberimiziň iň gowran renk şol ýaşyl renk. İki ay öň Nuraň arkasynda baýdak asygam durdy. Baýdak asyk durdy arkasynda efirlerde gören bolsaňyz. Ol diýmek aýdyp oturýan birde bir halk diýmek baýdak. Birde bir şu watan diýmek. Egerde şonu şeýse watan öňü diýip bolýar şol adama. Düşünýärmi? Liýişni men pikirim şol. Ola mantyk oturýan pikir. Emmekşem şoňlar razylaşmaly. Fanatizm bolmaň.